Lebap vilayetiniň çağalar öýlerinden çağany perdentligi almak isleýän maşallar özleriniň tas ähli resminamalary taýýar bolsa-da ençeme ýyllap garaşmaly bolýandygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen söhbetdeş bolan maşallar muňa bu prosesiň dowamyndaky korrupsiýanyň sebäp bolýandygyny belleýärler. Farap etrafynda çağalar öýlerinden çağany perdentligi almagy indi 3 ýyl bäri garaşýan maşallar bar. Olar özleriniň adyndan 40 gapyny kakyp 30-dan gowrak resminama ýygnandyklaryny aýdýarlar. Ýöne olar tas ähli resminamalar taýýar bolsa-da özlerinden soralýan para sebäpli çağany perdentligi alyp bilmeýändiklerini aýdýarlar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 24-nji sentýabrda gurrun berdi. Bellep geçsek ýurtda raýatlaryň döwletiň howandarlygyna we howsarlygyna çağalar öýlerinden çağalary perdentligi almak düzünleri Türkmenistanyň Maşgala kodeksi hakyndaky kanununda ketgitlenýär. Bu kanunyň 107-nji we 108-nji maddelerinde perdentligi alma hukugy bolan adamlar çağany perdentligi almagyň tertibi, çağany perdentligi almagyň döwlet tarapyndan belligi alınmagy boýunça ädilmeli ädimler barada maglumat berilýär. Çağany perdentligi almak üçin 3 ýyl bäri garaşýan faraply maşallaryň biri bu maddelerde aýdylýan resminamalaryň her birini şol sanda Merkezi Bankyň Aşgabatdaky idarasyndan berigiň ýokdugy, 3 arkanyň sud edilmendigi, emlak sanawy we saglyk baradaky kepilnamalary almak üçin para bermeli bolandygyny aýdýar. Häzirki wagtda resminamalaryň ählisi taýýar bolsa-da köçäňizde lagym ýa-da agyz suw turbasy ýok diýip bahana tapýarlar we çağany perdentlige bermeýärler. Lagym we agyz suw turbalary çekilmedik bolsa bu raýatlaryň günäsi däl ahyrin. Ýöne 45 000 50 000 manat para beren adamlar 4 aýyň dowamında çağalar öýünden perdentlige çağa alyp bilýärler. Biziň we biz ýaly başga-da ýüzlerçe maşgalanyň bu puly bermäge maddi mümkinçiligi ýok diýip faraply bir ýaşaýjy aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurtdaky çağalar öýlerinde howsarsyz we howandarsyz näçe çağanyň bardygy, çağasy bolmaýan we çağany perdentligi almak isleýän maşallaryň sany baradaky statistik maglumatlary halk köpçüligine mälim etmeýärler. Ýöne adatlyň habarçysy soňky 10 ýylyň dowamında perdentsiz maşallaryň köpelýändigini görse bolýandygyny aýdýar. Şeýle-de habarçy Lewabyň statistika idarasynyň bir işgärine salgylanyp vilayetde 2000-den gowrak maşgalanyň çağany perdentligi almaga garaşýandygyny aýdýar. Adatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Lewap vilayet we Farap etrap häkimliklerinden şeýle-de statistika idarasyndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Adatlyk radiosynyň habarçylary we türkmensanlar ýurtda para almak tejribesine bäwekanadan başlap durmuşyň tas ähli pudanyna duş gelse bolýandygyny aýdýarlar. Türkmensan halkara korrupsiýa hasabatlarynda hemişe iň korrumpirlenen ýurtlaryň arasynda görkezilýär. Transparency International guramasynyň korrupsiýa boýunça ýaýradan soň hasabatynda Türkmensan Günnori Ýewropa we Merkezi Aziýa regionunda iň izdaky orunda ýerleşdirildi.